Salam, hormatly vatandaşlar. Men ýene siziň bilen Murat Gurbanow. Men şu gepleşigimde siziň bilen Türkmenistanyňky bolup geçen wakalar we Türkiýadaky bolup geçen wakalar boýunça gürleşip bolýar. Dün men Watan programasyny gördüm. Şo ýerde Türkmenistanyň prezidenti Emomali Rahmanow kabul edýär. Bir diktator başga bir diktatoryň ýanyna barýar. Onam bütün ýanky Watan programasyny görkezip bütün ýanky dünýäde geçirilmedik bir çäre ýaly görkezýär. Ol idiot, Türkmenistanyň özüne prezident diýen bir idiot, Berdimuhammedow, daşyna atlar goýup, daşyna ak maşyna goýup, ýanky ýollary bekläp, ýanky öz köşküne eltýär şuny. Bul başga bir haramzada, başga bir ýanky idioty, ýanky diktatory öz idiotlygyny görkezjek bolup, şoň ýanky bir şoňa bir nime goýdurjak bolup, göwüne bir üýtkeşik zat goýdurjak bolup, şo zatlary görkezýär. O näme diýär? O diýdigi näme? O diýdigi bul ýollary bekläp, adamlar öýde garaşyp garaşmandyr, atlar bilen ýuwaş-ýuwaşdan barýa, hatda bir ömrüne iň bir uly bir dawara geçirýän ýaly. Bir ýeňiş dawarasy, ýene bir zat, ýene bir zat. Bu adam beýleki bir idiota, özü ýaly bir diktatora, ine men şuraya ýaly hojaýyn, şu döwlet menki, men prezident wezipäni hususlaşdyrdym, şu döwleti hem hususlaşdyrdym, ine seretme şu döwletde, ine şuraya ýaly men hojaýyn diýip görkezýär. Şo wagtyň özüne şu terrorist Berdimuhammedow biziň halkymyza garşy ö terrorist ýa-ni MHM gullugyny galdyryp biziň gahrmanlarymyzy köçeden ogurlap, maşyna salyp, getirip içine urup, terroristler ýaly kamera düşürüp, Türkmenistana jaň etdirip bagşlama soradyr. Ünsüň, siz egerde kino görün bolsaňyz terroristler hakynda, şo ýerde terroristler ýanky pistolet bilen, zat bilen urup saklap, kamera alyp, ýa bagşlama soraýarlar, ýa reket etdirýärler. Ine şul Berdimuhammedow ine biziň gahrman oglanymyzy Perhadi alıp Perhat Durdiýew alıp içine salyp ogurlap getirip içine pulo satyp şonu, ýani ogurlanan adamlar pulo satyp muny şul adam ekranyň öňüne urulyp ekranyň öňüne Türkmenistanyň MHM'sinden bagşlama soramany talap edýär. Ünsüň ýokmy? Kinoda ýaly. Şul iň erwet kinoda terroristler görkezýärler. Puluna bir tutýa, beýlek terroristler bu terroristler satýa. Bular oňa pulunu berýär-de şul Perhat Durdiýewi urup kamera ýazyp Türkmenistana ýanky bagşlama soratmaly, hormatlanmaýan diktatordan. Ine size ýani Hollywood'un ssenariýasy. Men şoň üçin diýen, bu adam, bu bir haramzada, bu bir diktator, bu bir jinayetçi, terrorist. Şoň üçin onuň elinäki MHM terrorist edarasy boldy. Hormatly watandaşlar, ýene bir zat size aýdaýyn. Mundan beter zat. Ine şul 10 sany tutulan oglanma, 4 sany ýanky urulan adamma. Şolaryň öýlerine bu haramzada terrorist, terroristlerini urudýar. Şolary ýanky ýene-de mundan beter gorkuzyp, şolary durulmak üçin. Men bir zady düşünemem. Bu idiot adam şu öz ýanky ukypsa idiot hereketlerini edip öz-özüni gömkün otýar. Kä wagt men özüme sora berýär. Biz görüşmelerde öz-özüni gömkün otýar. Açyk garaşsak, şu bütün dünýä öýren ýanky maskara bolup, öz-özüni sanksiýa berip, öz-özüni ýykdýar. Bize o bilen işläp, muny sanksiýa getirjek bolýar, bulun bize kömek edip, şu sanksiýa çaltyrak gelsin diýip, şul adamlaryň dowun gardaşlaryna batyş edip, aktivistlere batyş edip, ýanky öz jinayet işlerini dowam edýär. Hakykatdan men şunu düşünemok şunu. Hiç hili logika tarapdan, hiç hili ýanky akıl tarapdan hereket ýok. Diňe gorkuzmak, basmak içinde bolsun, daşynda bolsun. Bu kä wagt diňe Türkmenistan hususlaşdyrdy diýip pikir edemok. Türkmenistan näle bütün dünýäni hususlaşdyrdy diýip pikir edýän. Türkiýede edýän ýanky gizlin operasiýalary, gizlin hereketleri, ýani gorkman, Türkiýe döwletinden gorkman, ýa beýleki döwletden gorkman gönedýär. Men düşünemok şul adamy. Şul adam hakyk gelmeşek biziň ýanky hökümetimize. Muň edip ýören işleri diňe özünde sanksiýa Türkmenistany batyrýar sanksiýany. Şol ýaly bir akmak ne alaja deyin.
Yani adam haçanı hükümet başına gelenine ine şu yanlar. Öňmen size aýdyp geçipdim. Siz yaraňyz yok. Siz doktora baranna ol bir akmak, tupoy bir bilmeýän bolsa, sizin apendisidiňiz bolsa, sizin ýüregiňiz keser. Ya baryň keser. Ay bir zat eder gara sen ölürsin. Ine şu ýallar türkmen döwletinde bolup geçipdir. Bizim sosial problemamyz, ykdysady problemamyz, politik problemamyz, bir topar problemamyz bar, puwdoklaryň problemasy, ýa-ni administrativ problemlarymyz. Şonu çözmän tersine başga dartlary edip şol Türkmenistany ýykyp ýör. Ine şu ýalanyň. Indi gelin ýene-de Türkiýe gelelim. Ine soň kowrun galy Serdar Hoxjanipesi ýa-da Miraly. Ine şonuň maşgalasy enejan gaty ýa-ni tulunlanya Serdar çykdym diýip. Serdar şu bir kunlukda çykýa, sebäbi eýýäm Türk hökümeti ona habar berdi. Hemme adamlar çykýar diýip. Şu 9-ny çykaryp, biri galy onam çykarýarlar. Hiç şeýle ýa-ni şertsiz muny ýa-ni adwokatlaryň almak ýa beýleki ýok, sebäbi eýýäm şu mesele boýunça onuň wekilleri şu mesele boýunça ýa-ni adam hukugyny goraýan gurumlaryň wekilleri gaty işläp berýär. Biz işleýär, ardalar ýerýär. Inni biz birinji etap bu torsuz diýsek bolmaly. Serdar biz hökmany gysga wagtda alyp çykar. İkinji etap inni jinayet işlerini bermek, ýa-ni galdyrmak we adamlary jinayet işe çekmek. Ýa-ni basosaň ýa-ni konsultaň ýanyňdaky polisiýa işlerini, ýylaýtada ýolbaşçylaryny, şu bizi ters tarafa akydip, enejany, ýör men häzir sana görkezin adamlar boşa diýär, enejanam ýapan. Onsoň buluň bir topar haramlyklary bar. Ýa-ni adamlar birinji tutup, osoň şoň spisygyny berip, o spisygyna ýa-ni general konsulsa berip, general konsulsa 6-7 saatdan soň şo spisyga arda ýazan kişi bolup, ýa-ni ýyzgy çyslow bilen. Onsoň şonu ýa-ni ýyzgy çyslow bilen şol adamlar tutum diýip haýyş eden kişi bolup, ýa-ni şol adama şu ýerde bir topar bikamçylyklar görünýär. O diýmek hem general konsulsa hem polisiýa işleri hyzmatlaşykdy. O diýmek polisiýa işleri öz watanyny dönükli edip satdy Türkmenistana. Aýlykda 30 ýyl. Ýani şonu suwda diýär. Türkmenistanyň konsulsy terroristler ol biz suwda edip nesip bolsa bizim elimizde uly dokumentler bar. Mundan başga men ýene gaýdyp gelýän Sadyk Kargo. Ýalnızca açyk efir boldy, menim gatnaşmandym. Şu Sadyk Kargo'nun eýesi Şiraly, ýa-ni Şiraly diýen Sadykow gelmedi. Şol açyk efir bolmasa biz güleşäjekdim. Näme üçin aktivistlara, tanımayan adamlarına topulýar, näme üçin ýa-ni Türkmenistanyň konsullugyny hyzmatlaşdykda bizim aktivistlaryň dawy edýär, näme üçin onu pul alýar, näme üçin şu haramlyklary edýär, näçe narkotik Türkmenistanyň Türkiýe getirýär, näme üçin narkotikler bu tarafa daşap, o tarafa ýarar geçirýär. Bir topar sorular bar şu. Biz onu hökmany suratda görürs, ýa-ni prokuratura işgärleri bilen we beýleki. Şu Sadykow diýeni biz diňe Türkiýe prokuraturasy däl, Fransaň prokuraturasyna we Interpola beririz. Bu adamy jinayetçi adam, bu adam türmede oturmaly. Eden haramlyklary, eden ýa-ni jinayeti adamzada garşy öz hakyny almana turun halkyň üstüne çözup, urup, onu öldürüp, ýa-ni öldürjek bolup, bıçaklap, urup, ol görgüli muradyň eňegini döwüp, kellesine 4 san şram goýup, ol balnisada operasiýada ýatýar. Şonuň üçin bu adamlar jinayete çekilmeli. Biz inni ikinji etapa geçer. İkinji etapam nesip bolsa, gatçak ýagdaýda biz üstünlük kazanarız. Yine bir aýtjak bolýan zadym, men pasportlar we ýollar boýunça. Dedim, şu protest näme berdi, nähili rezultat, nähili neme, nähili tapawut boldy diýip bir topary ine bolmady, başarjagyňyz ýok. Biz şu protesti başladyk, başlajak bolup etdirmediler. Ýöne şu etdirmedik protesti ediljek protestlaryň 100 sany protesti netijesinden köp boldy. Indi Türkmenistany hemme döwletler bilýär. Indi Türkmenistanyň konsullugy, ýa-ni içeri daşary ministrleri, ýa-ni Ministersiýa Sağlyk diýär we Türkmenistan prezidenti hemme ýerde terrorist adyny aldylar. Biz öň diýip gelýärdik, indi suwtnamasy boldy.
Bundan soň indi türkmenler ünsert başladylar. Şoň problemalar bütün dünya çykdy häzir. Onu da Europarlamentda gurulmalar gidipdi. Berdimuhamedov sansa bir adım aldy. Gurulmadan özüni gömkidi otyr. Ol bir. İkinci, indi Türkmenistanlara Türkiýede ünsert başladylar. Sebäbi şul problemi ýaňlandy. Häzir Türkmenistandaky we Türkmenistan daşynaky biziň grajdanlarymyň kimin pasporty ýok bolsa, ýürüte anketa paýlanşar. Biz YouTube'da da goýarys, biz Telegram chatda da goýarys, aktivistler bete. Şu anketany doldurun. Şol anketany doldursaňyz, bütün dünýä правозащитник gurulmalary, ýa-ni Türkiýanyň правозащитник gurulmalary, bütün dünýäň, ýa-ni Ýewroparlament hemmesi batyş edip Türkmenistanyň prezidentine hiç ili şertsiz gaty çak ýagdaýda pasportlary, ýa-ni o täze pasportlar bermäni mejbur ederler. Şoň üçin hormatly adamlar, men siziň hemmeňize haýyş edýän, dernege bararsaňyz, şu Stambullak dernege, ýa olar bilen ýa-ni janlaşarsaňyz şo ýerde Gowuşhan we Bayram Alalyýew we Dursultan we beýleki aktivistler we şolar bilen habarlaşyň, şo ýerden anketa alyp doldurup berseňiz, soň size derek правозащитникler işläp siziň pasportuňyzy, ýa-ni взяткасыз, parasyz tezelep berýärler. Zagran pasportuňyzy. Indi ýollar boýunça da biz şu meseleni goýupduk. Biz ýollar hökman açar. Oň hiç ýere gitjek ýeri ýok. Berdimuhamedov häzir ul projektor bilen lupan astynda. Hemme eden haramlyklary çykaryp, ýa-ni izuçat edilip, öwrenilip, şoň öňüne alyp başladylar. Şoň üçin muň gitjek ýeri ýok. Ol men ýollar açjak, pasportlar ulalçak men mehirligim däldir. Mejbur ýagdaýda, çykkansyz ýagdaýda biziň opozisiýanyň bastyşy we правозащитниктин bastyşy hiç ili şertsiz uzatdy. Oň karar çykaryp köne pasporty 2 ýyllyk ulanmak men bir daha da düşünemok. Şol idiot adam kararlarda da idiot, hemme ýerde idiot. Biziň konstitusiýamyz bar. Biziň migrasiýony gullugyň 27-nji ýa 29-njy ýa-ni maddasy bar. Şo ýerde ýazylan, oňa kanun çykarmaly, oňa karar çykarmaly. Şol kanunlar berja edip pasportlar uzatmaly. Ýok, bu karar çykaryp şol konstitusiýa maddalary pasportyň, ýa-ni Türkmenistanyň grajdanlarynyň pasport ýagdaýyny uzatma boýunça we migrasiýa kanunyna görä 27-nji madda görä şul kararlary, şul kanunlar berja etmän täze bir karar çykaryp bir özünden bir konstitusiýa deňgelmeýän, migrasiýa kanununa deňgelmeýän kararlar çykaryp bir sowus edýän, kokteyl edýän zatlary bir düşürýär. Muň ýanynaklaryň bir gowbar düşenokda görýäňiz, ýa-ni general konsulstwada bular protest geçýän bolsa, ýa-ni başga bir administrativ ýuridik tarapdan görüşmän, ýa-ni zahwat edip, urup, öldürüp, ýenjip, bu nähili adamlar? Nähili terroristler? Men geň görýän. Şoň üçin hormatly watandaşlar, ýollarym biz häzir şul ikinji partiýa başlaýar, ikinji etapa, ýa-ni jenayda çeker we şu momentdan biz ýollar bilen pasportlary gozgas. Hemme bütün dünýä gurulmalarynda. Häzir hemme bütün dünýä adam hukugyny goraýan gurulmalar galyp başlady. Sebäbi gördüler Türkmenistanyň halky galdy. Ne şul biziň gahrmanlarymyz 10 adam tutulan we 4 adam ýa-ni urulan hakyky gahrmanlarymyz hemme ýere elektroşok uratdylar, hemmesi galyp başlady. Indi Berdimuhamedowyň gitjek ýeri ýok, boldy. Sansa, İran, arrest. Yegenleri, ödi, Raşid Meriyedow, MHM gullugy biz şo tutnamalary taýýar edip dur, nesip bolsa şolary biz hökman suratda jenayda çak. Ýene bir aýdyp geçjek bolan dadym, biz protestler dowam etmeli. Ýöne öňkü düşmýäli. Eger Türkiýede protest etsek, 3 meseleni çözmeli. Adamyň gelişini, ýa-ni gorok, narodnaya drużyny diýär, gorok toparlar döretmeli. Yarasy zasy, ýa-ni bir zat bolsa polisiýa ýa-da adwokatlar galdyrýarly. İkinji, ýa-ni nime geçenine, protest geçenine şonu goramaly. Üçüncü, protest guturup adamlar darganyna, ýa-ni metrobus'a çelli, şonu goramaly.
Niye de geçirsen? Sebäbi bular bizim bilen kanun esasında görüş bilen ok, kanun bilen ok. Şonuň üçin bular ýa-ni kriminal terrorizm esasyny bizim bilen görüşýär. Biz şoňa taýýar bolmaly. Hormatly watandaşlar, bizim gahrymanymyz Miraly Serdar Hojanipesowň çykmagyny talap edip durdy. Gaty çatwagda çykar. Nesip bolsa, ol bizim gahrymanymyzdan beýle gahrymanlara goşular. Men enejana köp saglyk size saglyk Allah jan Hudaýjan bersin diýen kuwatlynyň nesip bolsa siziň maşalaňyz çykar. Ol bizim gahrymanymyz, sizem bizim gahrymanymyz. Siziň ikiňize de sag boluň. Şurýaly bizim halkymyz üçin turup, da kansa durup, gorkman, mertçe görüşeniň. Men gulumda häzirem ýaňlanyp dur, siz nähili ýa-ni konsul söýgüňiz şöyle. Men bir topar polisiň ýanyň öňünde siz mertçe diýjek zadyňy diýip bildiňiz. Sag boluň hemmeňize şu gepleşigimi utorýan, inniki gepleşiklere çelli. Sag bolun.